Türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuşy soňky 5 ýyldan bäri orta asyr ýaşaýyş durmuş şertlerine has demeňzeýär. Baýgatlyk, garyp gatlyk we çäresizlik. Durmuşyň bu hala gelmegine parahat oturan halkyň günäsi bar diýsegem, asliyetinde bu beýle bolmakdan has bärden gaýtýar. Bu ýaşaýyş şertlerde çäresizlikden asla öýsiz galan maşgalalarda görse bolýar. Türkmenistanyň şu ýagdaýynda halk öz gojalyklaryny, ýagny maşgalalaryny eklemek üçin elinden gelýänçe eklenç etmäne çalışsalar da, bir garnynyň aç, bir garnynyň bolsa dok galýandygyny görse bolýar. Emma welin Türkmenistanyň şuňky şertlerinde şular ýaly maşgalalaryň ýaşaýyş şertlerini göreninde bolsa, halal zähmeti bilen bu hili derejelere gelip bolma mümkinçiligi nähili diýilen soraglar peýda bolýar. Elbetde döwletiň häzirki ýagdaýynda diňeje berdi Muhammedowlary we olaryň ýegenlerine ýa-da şolara ýakyn bolan maşgalalara hyzmat edýän köp gatlaply şahsyslaryň bular ýaly şertlerde öz maşgalalaryny ýaşadyp biler diýilen hakyky sutnamalary belläp geçse bolar.